Berdinazar Hudaýnazarov. İlkinji goşgy. Iň eý görýän adamyňyz bardy. Düzme ýazyň diýdi bir gün muallim. Hemmeler düzmesini tawşyrdy gitdi. Bu ulu klassa bir özüm muallim. Eýlek beýlek gezmeli ýa muallim. Men bolsa söz başam tapamak şimdi. Kağıza damanna gözümün ýaşy muallimim ýagdaýyma düşündi. Ol ýuwaşlyk bilen çykdy da gitdi. Gözümi süpürdüm. Nemlenni yenem. Şeýdip sesiz ağlap çolak klassa sana goşgy goşdum mehriban enem. Bolýany işe seret. Ýanky düzmäme muallimim şonda goýupdyr bäşlik. İlkinji goşgyny şeýdip ýazardy. Edizin elinden aldıran ýaşlyk.